Hemmege salam aleyküm sagmy ýokmysa janlaryňyz sagmy garaňla hazir bize nerde awjylarda onda näni görüp dursular işte parkyň ýanynda bize nişet çekmem men garaňla Ýokum bilen zarýatam polny zarýaty nişet çekmem ýeni gapa çenli deňiz boýlap ýetip görjek men neçe minuta baraman eken şu Dutýokum bilen. Hadi daway. Hazyram sagat neçe? On bir 40 bopdy. On bir kyrkda ýürim daway. Kaçdyk. Nu, indi ýanymda azy GoPro'm ýok. Hemmerini görkezip getin dep netim mendan. Nu, bunu ysy düşgende hazyrça deňek göremiz. Neçe minuta baramyz. Hadi. Degen ýerim Küçükçekmece sahil boýuna geldim. Nu, onda Küçükçekmece sahil boýu. Deňize çödüň ýeri işte. Indi bäka dogry gitemiz. Sahil boýlap Floriýaka. Internetim gutaryp gapdy bolmasa momenti momenti paýlaşyp giter edim. Internetim gutaryp gapdy. Indi bu işlerini bitiremiz o soň hemme zatny paýlaşamyz. Floriýa geldik. Garaňa Floriýa. Bilinmän niçikdir asta haýdak ýadyrman gözlerimem ýaş bolup ýatdy bilinmän ne üçin. Geldik. Sagatam neçe? 11.59 59 bopdy. 11.40-da gaýtyp edik. Yani 20 minut bopdy neredeyse. Florya'ya geldik. Yine bunda bir kedi oturttu. He kedi. Azallı beri yürüge yok hadi yürüp bile de gene o. Her belaçık gördüm yürümedi. Çotki gep yok bir yerlere. Bir yerine bilmedi o adam yoktur bizenkiler. Nu kim toy verse gene de şöyle. Florian. Hemen geledi sürede düşerdi. Bunu da dedi, bunu da dedi işte. Aylanardı. Şunyarak yerde bizim Yeşilköy'den. Indi şaka gitmeli bize yol yok. Hani Irak'tan yukarı çıkıp e, yola çıkıp yoldan ötüp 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 anjunetip anaka gitmeli bize indi. Saat tam 12.14 Yeşilköy'de biz. Bütyoknam İzeriyatı 3 diş. Dostlar şunyarak yere geldim. Bunu uzat bilinmem. Öze niye da bu niye ben Xuda bile. Bize onu yakladan qayıtdım. E, denizin boyu bilemez lan. Bu bina yanından Beşandan e, yoldan qayıtdım. Sahil boyundan qayıtıp bulmadım. Eskeri bölge var eken. Şimdi niye da bu bilinmem Xuda bilir. Nereye geldim ben? Qaysı nəni sahil boyunda yutmaq Xuda bilir. İşte geldim özü bir yerlere. Дальше devam etemiz. Dut yakam dürttü yine. Ee, пока что üç dişi bağlı. Niyetimize yetemizden umid tamam. Eldimize sel koyduk. Selimize qarab devam etemiz. Qaranglar, простой пример. Yine adamны oturttu. O aniyada, o aniyada oturttu yine. Kibir oturttular adam. Lezzet oturttular. Deniz boyunda. Bizankilarni bilinmanda qo'l işlemek için kelganmi bilinmem. Ya bu hayat degan bir dem almalı bu, oturmalı, hayatını bu hazini görmeli bu. Güneş tuttu Allah Teala'nı berip durgan gününe şükür etip bunun nimetlerini görüp nimet demeli işte bilinmem lan. Görüp her edip oturuş gerek. Hey. Dut yokumuzu koyduk dem alsın dep hemen oturttum. Hezretip denizin boyunda biz hem kahvemizi alıp içeri dem alıp hem bu arada dut yakan dem aladı. Biz hem dem alamız. Bu arada şurada güzeldi. Daha işi bir yaka devam edemiz olsun. Kahveni içip Bakırköy'e geldik. İn başında biz ağzı. Umaniyeden kayıttım yana. Daha işi devam etemiz. İnternetim yok. Telefon adı berdi la. Bilen Esen Topkapı. Topkapı'ya geldim okşidim. Da Topkapı Kale. Kalele. E, bu arada o zaman berle munnin emesedi. 10 sahil boyla becerilipdi bakın. Evvelki yılan munnin emesedi berle. Polnu çöp çalan hadi berle. Çotkä diýip bejeripdiler bellem. Gep ýok. Dahşat ýagdaý oturyladygyň ýere garaňlasyňam çotki gep ýok. Maşallah. Dalşi dowam etemiz. Ikki dişimiz kaldy. Dostlar garaňla berlene bile dondursa az kaldyk. Az gana kaldyk. Az gana. Hedefimiz yeni kapaydı. Geldik. Arkada kaldı hemmimiz. Asta yavaş devam etemiz yine. Geldik desek hem boladı. Bir zat etemen desen etip bolady eken. Prostoy primer yine. Yeni kapı sahil boyda bize. Avcılardan yeni kapı sahil boya geldik. Skuter bilen. Ikki diş kaldı. Skuter bilen geldik. Sahil boydan. Hemme zatdan hem şunu. Hemme zat ne tolka bu az etik. Şundan şuna geldim. Ne tolka bu zat. Misal için любой zatdan bir zat etemen dedin mi? Yani hareket etsen hemme zaten etesen. Aslan hareket etiş gerek. Misal için işten hem, biznesten hem, hemme zatda. Любой bir işe başladın mı davamını e, etiş gerek da. Durmazlık gerek. Misal için az yolda men skuterim bozuldu prosto video almadım. Şarjı e, bit yatar. Buna da qaramadım. Bu yetemen дальше debdi. Şimdi yetem yetmiyor bu yoqda o durup ham o'ylanib bilasan. Yo'lda qolsang nima bo'ladi? Uni ham o'ylaysan da, olsun. E, lekin shu zatlarni o'ylash kerak emas. Основной e, o'ylab ishlasan uni. O'ylasang işte bu bo'lmaydi, bu bo'lmaydi deb o'tirasan, qolasan. Hamma zatdan ham shu, ishdan ham shu, e, biznesdan ham shu. Bir zat etdingmi, davom etish kerak. Davom etsang, ya'ni oldinga chiqqan e, qiyinchiliklarni, ya'ni hammasini o'tasan. Nu o'rganasan. Bu hayot hamma zotni o'rgatadi sana. Hayotda shu biznesdan ham bir zot etaman dedingmi, etasan, ya'ni qiyinchilik oldinga chiqadi, lekin shularni hammasini to'sib o'tasan, o'rganasan ham olsun biznesni. Hamma zotdan ham shunday biznesni hayotdan olish kerak. Hayoting nechik bo'lib botir, bir zot e, oldinga chiqdimi, qiyinchilik etdingmi, unda etdim, bunda etdi, boshingga kelgan zotlardan e, ko'rib, o'rganib, ana shunga qarab biznes ham ana shunday zot. Ya'ni hayot den zot udan biznes ham deb o'ylayman. Men uchun shunday ya'ni. Hamma zot qiyinchilik bilan keladi oldinga, lekin shularni e, polni hammasini o'tish kerak. Ana shunday. O'zingizga yaxshi qaranglar.